Salamu alaikum emmeňize. Gowmy adalan janyňyz sagmy, sag-salamat ýörmüsiňiz. Umuman mehriban adamlar. Men şuň şeýle birdady gurrun göresim gelýär. Her biriňiz kim şu meni dinleýän bolsa, kim meni görýän bolsa, şöýreňiz bilen oturuň pikir edin. Men şeýlerek bir zat aýtjak. Ene şu haramzadalar YouTube'da çıkış edýän adamlar bar. Atawrusy bar, gyýdyn zorlan bar. Ve şuna meňdeş öň prokuror bolup işlän bar. Şu ähli samsyklar näme üçin çıkış edýär? Näme sebäpden çıkış edýär? Pikir edýäňiz olar ay ýurdy eýle beýle diýip näme edýäňiz? Ýöne şolar ýurdyň içinde ýaşan döwründe. Olar öz watan üçin näme etdiler? Indi ýaňran bolup o her hilek zatla gurlan bolup näme diýerler? Öz halkyna, öz watanyna näme edildiler? Näme etdiler? Gaýta hemme kimi allap, çörkäp, näçegedek öýlenip, näçegedek aýrylyşyp, haramçylyk bilen keyip sapa edip, şeýdip ýaşap, soňundan gaçyp gitdiler. Dogry diýim? Men şu özüme sora berýände, näşantyk diýende, näme üçin şu adamlar jügüsine 5 metr düşýär bolyn, adam tananoklar diýen. Täze ünsür görýände, sana hökümet inanyp wezipe berýän. İşle, halal işle. Asen söz berýän, wada berýän, ay halal işleýän we şunu meňe şular aýdýan. Soňundan jügüne 5 metr düşýär bolyn, gyýyl kowalap başlaýan. Ya ýene de pulun köpeltjek bolup ondan para alyp başlaýan. Gara şunu meňde haramçylyk işleri bilen meşgul bolup başlaýan. Adam tanaman, sylaman. Näde ursa da aýdym. Elementarny zat ana Kakymra Kadyrow şol prokuror bolup işlän döwründe işden çykýan, suhojulyk bolup işleýär, nemede kömekçi bolup işleýär. O ýerden çykýan geli ejet pahy ýatan ýer ýakdy bolsun, şu ejet ölmäke, şu ejetinden $2000 pul alýar ýanky. Haramzada Kakymrat. Men getirip berjek, gaýtaryp berjek diýip. Ejeteme gavrynda närazy bolup ýatandyr. Şondan. Getirip bermedi, Allah gitdi. Öz doganyny, garynnaşyny sylamady. Haýwan, eşek adamlara ne dip inanmaly? Ine kommentarda ýazýaňyzda maňa erbet zatlar. Aýten eýle, sen beýle. Şu kommentarda ýazýan adamlaryň hemmesine diýen. Şu men hakda negatiwny zatlar ýazýan adamlara. Şolaryň hemmesine şeýle zat diýjek. Siziň hemmeňiz Türkmen üçin näme etdiňiz? Eliňizde näme geldi? Türkmenistan üçin näme edibildiňiz? Näme goşanyňyzy goşdyňyz? Bir derek eden zadyňyz ýok, ýene talap edýäňiz. İlki sen talap etmediňizden ozal bir zady et. Watanyň üçin sen hatçaba birja bağa oturup gördüňmi? Agaç oturtdyňmy? Ýok. Dogry diými? Dogry. O bir derekden bir derek ýurduň üçin eden zadyň ýok bolyn, hoňur edip paşırdap ýörmäň. Şu erbet kommentary ýazýanlara diýen. Gaýta jüýüňe 5 metr düşe gidýän wino içen bolýaňyz, arak içen bolýaňyz. Haýsy biriňiz kömek etdiňiz öz ýurduňyza? Hiç kimden kömek edeňiz ýok. Men beýdise gowy adamlara diýemok. Umuman şu erbet haramzada haýwan eşeklere ýüzlenip aýdýanda. Hökümet sizi 1-nji klasdan 11-nji klasgacha okudýar. Kitabyňyz mugut. Dogrydan okuýaňyz, mugut okuýaňyz, pul berip okuýaňyzmy? Okaňyz ok. Beýleki ýurtlarda pul berip okulýar şo ýerde. Mugut okandan soň
Şoň gadryny bilýärmi? Bilen yok. Sizin çağalaňyz ne çağalaňyz? Mugut okap ber. Ula adamlara diýen. Gaýrat edinläni her bir eden işiňizi pikirlenip, oýlanyp, hereketlenip edin. Bidirek o bolgusuz, haram işler bilen meşgullanyp ýörmäň. O boş ýangraýan adamlara wapşy ynanmaň. Olardan size peýda ýok. Men size hakykatmy aýdýan. Olaryň etmäli işi ýok. Näme üçin täýjüsinde pullary ýok indi. Pul işlemeli, pul gadanmaly. Men öňküde bir çykyşymda aýtdym. Olar gaçyp atylgy öldüler. Kontraktlarynyň wagtlary dolanlygy sebäpli. Näme etjeklerini bilen oklar indi. Olaryň elinden gelýän poham ýok. Uje şunça wagt geçdi. Näme edibildiler, näme geldi? Hiç gelen ok ellerinde. O bidir gurcuk gel jaw edip gurlaýarlar. Eden pohu ýok olaryň. Gaýtadyňa ziyan vermekden başga edýän işleri ýok. Size moz akmak şunyň topoy. Şolara ynanyp bil baglan bolýarys. Olaryň nämetine bil baglajak olarda ne peýda bar? Sen öz ýurduňa bil bagly, öz watanyňa bil bagly. Sen watanyňa geljek yer ýokdur, towşana da dowduk depe. Şoň üçin biderek bolgusuz, samsyk, haramzada twar adamlaryň gepine gidip ynanyp zat edip ýörmäň. Bilen men ýigrenýänigimba, men gowy görýänigimba. Menim şu ýigrenýänlere diýen. Men Türkmen. Hiç kaçan halkyma, watanyma, prezidentime ikilip etmem. Edýänlere ayak koyman. Düşündüňizde, eger düşünmedik bolsaňyz, täzeden diňläň şunu. Hoşta bolun, saglykda görüşelim.